Häzir Arap Gurbanowyň Çyn güller diýen radio pýesasyny dinläň. Miwa inni 10 yıllar bäşim bilen bir klassa okap berdi. Bütün klassa, asla bütün mektepde şondan ýoş adam bardyr dip miwa pikir etmeýärdi. Onu görletmege beýle de dursun. Jogap aljak bolsaňam uly hallallady. Hergedek taýtaňyna çykyp jogap berjek bolanyny wagty bilen geplemezdi. Epes wagtlap gözüni asmana dikip sömeler dururdy. On beýdip durşuny diňe okuwçylaryň däl, mugallimlaryň ýüregi sardy. Bir zat aýdaýjak bolup asal aýtmady weli mugallim teýahir durup bilmän, hani gazyk ýuwdan ýaly beýdip durmada bir zat görülesine how diýerdi. Şondan soň hellen bäri gülküsini saklap oturan okuwçylar gyzylgyran gülşördiler. Bäşim şonda da geplemedi. Şo tamma bäşim bir gün Miwaň eline şeýle mazmunly hat tutturdy. Sen meni geňürme. Şu haty ýazýansam, çekin jebirlenme sen mir bilsediň. Şu haty ýazýansam tegelik 4 ýyl. Ýok. Yalan sözledim. Seni göreliyim. Seni tanalym meri içimi gepledip, umid edip delmurk gezdim. Diýmek bu hatyň 10 ýyllyk taryhy bar. 10 ýyl geçenden az ýaly. Emma teredip oturdan biçak kän wagt. Tutuş taryhy ýurulşuklyň ýyllar ahyryn. Ondan meri dünýäler näçe ýitgäp, näçe özgörüşler boldy. Çöller guldar bolup, derýa uruna ballar akdy. Şu geçen 10 ýylyň içinde senem, menem ululuk, sowu döwrünüp adam çykdyk. 10 ýyl mundan öň senem, menem kiçijikdik. Sen aly böyle üýtgeşik. Iýleňkiden owadan towaryp duran kulpagyň bardy. Sen şu wagtlar gyýdy däl, ýanyp duran owada meňdiýädiň. Ara gözleriň ýallyraşyp, dogmuny bäs gelmän oýnaklaşyp durdy. Şu wagtlar sen magazinlerde satylýan, ýöne diýseň seýrek duş gelýän gymmat bahaly, iýjeçe gurjujyga meňdiýädiň. Eger sen adam bolman, dogurdanam gurjak bolan bolsaň, barça dünýä merip sen satyn almaga taýynnam. Sen bilen oýun edişedim, gülüşedim gelýärdi. Seni bedek edip bütün dünýä görkezedim gelýärdi. Sen ölüň alaryňa da däli. Meni dünýäde bardyrmaýdyň okdyň. Sen ululluň. Sen ulullugyňça da meňem saňa bolan söýgüm ulully. Inni men ol söýgümi, şu söýgüni ýetjek derejesine ýetdi hasap edýän. Vay. Bu ne diýdiň knämedi? Hay samsak akly çaşan. Gel sen maňa şeýle hat ýazmaly boldyňmy? İl görmäge ýyrtyp taşlap öreýin. Miwa ertes okuwalarny bäşim madamada bolşýaly begedem klassa bir öýdi. Bele okuwçylaryň bar taşardadylar. Geçilen predmetleri degişdi bolmadyk. Başga bir kitabyň saýypasyny açyp, öz partasyny çuňkaklyp oturdy. Miwa klassa girenden bäşim oňa tarap bakdy da üýtgeşik geň bir ýagdaýda ýylgyrdy. hatmallyňmy? Miwa eşitmezek tren bolup, gaharly görünüşde çalt ýürep klassdan çykyp gitdi. Bir güçünden soň Miwa ýene-de okuw gelenine bäşimiň klassa bir özüniň oturanlygyna galat geldi. Bäşim begedegem öňküsi ýaly geň görünüşde Miwa ýylgyryp bakdy. Miwa, hat eden bagyşla, gat görme. Enem atam bolan bolsa menem iýler ýaly öýüňize söz aýdyjy bererdim. Miwa,
Hiç cevap verecek değil mi? Men sana näme jogap bereyin? Miwe, sen men hatımından tan bolýa. Sen bana anan ýaneldiň. Ýöne hemmet dogry. Adamyň durmuşyna şeýle zatlan boljak ekenine özüm hayran galýan. Bilýän, men ýyly bir hili gülkünç görnýän bolsam görnýändir. Ýöne men başda beýle dälim. Hasan soňky ýyllar sen ýetişip, Gyzyl Gül ýaly ýalpyrlap açylyp başlan wagtyndan bäri gerbet boldum. Men ýagdaýym şeýle miwe. Seni gowurýan, sen nep ölüp ýatyryň. Ne deyin? Alacım yok. Sen öňkü bäşimmi bereyim? Men şol miwe, şol. Öňkü bäşim. Ýöneden o wagtlar men tüýünden tanan okdum. Üns beren okdum. Miwaň ýeke jardygy bardy. Olam basymrak bir okuw torsa, şu beşimli bir adam bir dinsam diýýärdi. Ýogsam her gün, her sagat oň nazaryndan sypma ýokdy. Onda bolmasa miwe kitap okaw türkada, bir bilen gürleşip durkada beşim oňa şol içi dol hasratly, içi dol ahmyrly gözlerini dinman dikip duran ýaly. Ýerne okuwam haydimen gutordy. Bular eline gutorduş atestatlananlaryny, ýokary okuw jaýlaryny okuwun dowam etdirmäge ilkinji ünnülerinden biri de miwedi. Miwe universitede dokumentlerini tapşyryp, egzam bermek üçin otla minip aşgada tarap ýola düşenini wagonyň içinde beşime oturdy. Berekella miwa. Berekella beşim. İkisem egzaminlerden umut geçti. İkisem üniversitede kabul edildi. Haydi menim okullar başlandı. Beşim için bolsa en düşnüksüz günler başlandı. Ol adamның birden üýt göşüne geň alyp aňarsına çykyp bilen okdy. Miwa da üýt gäpdi. Yürüyüşem üýt göşükdi, geyinşem üýt göşükdi. Olenni ýalanyň çyndan beşimiň adynan tutanokdy. Beşimiň göňüne ýeke miwe del, ehli adamlar üýt gäpdi. Bar geyni ully, barnyň öz tirkişýän adamlary, öz syr berişýän ýoldaşlary bardy. Olan soň özüni ýeke duýdy. Özüni universitetde artykmaç adam saýdy. Ýylyň eşiklerin beşim kyallyl. Olun geýen eşikler üýt göşük biçüwde, üýt göşük matadan dikilen eşiklerdi. Beşim öz ýanyny olar beýle üýt göşük eşiklerini niýeden tapýarlar diýip ýaňaldy. Onsoň oňam olara meňzäsi üýt göşük oňat geyimler geýesi geldi. Ýöne ol beýle üýt göşük eşiklerini niýeden aldy? Oň üçin ilki bilen pul gerekdi. Pul olaýanyňda da o diýilli eşikleri magazinlerden tapjak gumanyň ýokdy. Ine günniň murguny beşim ýerinden iň ul agasy geldi. Beşim şonu agasyndan pul sorady. Pul näme etjek? Giymeşi alınacak. Näme? Üşüýärmiň? Yo, şamak giyim kütülü. Hoy. Oňar bolsa eşik näme gerek? Menin özüleň bar oňat giyimi ýeler. Handy eşikleň? Hey, sen eşikleň täze ahyryn. Yoldaşlarımın hiç de men eşiklemeli eşikgeyini noklar. Men kâl eşigi modadan alın hata ediyorlar. Import eşik giyiyorlar. Ya, dedim aliyama ineyim. Adın şey değilsen... Hani onu eşikleri men nereden tapayın? Özüm alınarım. Özüm alınarım? Awo. Näçe pul gerek? 1000. Näme? Hey, beýle de gymmat eşik bolmy? Tağı ne etjek? İýler geýneden menim geýinmeni ornary. Agasy epesi salym pikirlenip durdy. O şonu beşimiň iň körpeleri dugny. Oň ina tasas. Gelnejeleriniň elinde ösenligini göýleňine getirdi.
Onu ağası kömek etmese, kim kömek etsin? Onusom, olar Bäşim üçün gelinlikler toplap yördüler ahri. Birden ağasının Bäşime rehmi geldi. Yılgırıp, onun arkalarından sipaladı. Gereğin pul oldun jegeyim. Geyin Bäşimjan. Hiç kimden pes oturmagın. Bizin tek diri ahri. Ağası dişi alem etti. Soňky bir gezek gelenini Bäşime 1000 manat pul getirip gitti. Inni kasam kemsiz düşüpdi. Yönü ýazyň aradasyny häzerden etmeliligine Bäşimiň akly çatyp durdy. Ol inni ýazdy geymek üçin eşik edilmeýän kulkulyna düşdi. Ol özü bilen bir kurs okyan ýollaşyna maslahat saldy. Ol oğluna Aman niýediler. Bäşimiň pikirçe Aman universitetde iň umut geýnýän oğlanyň biri bolmaly. Bäşimiň pikirçe gyýzlarym, oğlanlarym onu umut geýnýäni üçin hilýän ýalylar. Aman, Hawa? eger gaty görmeden men senden birda sorajak. Sonra? Sen şu işkiliňi nerden alýan ay? Nereden alam denämay? Garyn gelmez no. Menim şeýle işkler alasym gelýär. Ýöne nerde tatylýanlygyny kimden almalygyny bilemok. Men eşik satamok. Handursan ho. Men çynym bile diýen. Pulum bardy, nerden almalygyny bilemok. Benim bilemok. Onu sen bir egiňdäki işkleri nerden aldym? Nereden alsam şondan alýan. Sen ne iş? Nime aman? Şoğunun ertesi oli Amanın özü Bäşimiň ýanyna geldi. Ey Bäşim. Yanında bulunma mı? Elbette var. Yürü çaltarak gidelim. Aman ne var? Yürü. Ne var ha? Bäşim Amanyň ýerine düşüp ogulady. Olar universitetden çykyp, uruşda wepat bolanyň ýadygärligine golaý bir ýerde garaşyp duran göýek maşynyň ýanyna bardylar. Maşyny olunyň maşynyna ak ýagyl görmegi ýigit çilim çekip otyrdy. Bäşim. Ey barsalanmış da. Böyle. Salam. Yaro, student ýigit. Näme hyzmat? Hey, neme lay? Eşik gerek lay. O näme meşgul? Şu Amanyň kyýaly. On ähli eşikler, importny eşikler ahrin. Hani magazinlerde on ýaly eşikler barmy näme? Aýony bolýar da. Ey, olamam jigim. O hili eşikleri öz bahadyna tapjak kumanyň barmy? Olar biçe gymmatdyr. Wah, men gymmat bolsa da aljakla. Sen importny eşik ejeň çyň eken. Näçe pulun bar? 1000. Sana nämeler gerek? Ay, maňa şu balagam, köýnegim, tüflem, Balaňa jinsiň iň oňa tiýilen bolar. 250 manat. Knopkaly köýnekler 100 ondan bolýan ay sen student bolandan 100 getirip berýän. Çek tüflesem şol narxdan 100 manat. Bäşim öz ýanyny juda gymmadam däl ekenini pikir etdi. Maşyny Bäşimiň geýýän razmerlerini bloknotyna belläp aldy. Men adym Meli. Sen adyň näme? Bäşim. He bolýar. Ýene 2 günden şu wagtlar şöyle gel. Getirip berer. Mele aýdysy ýaly 2 günden şoýere geldi. Bäşimiň ähli diýen zatlaryny getirip berdi. Bäşim köp sag bolaýdyp 450 manat puluny sanap berdi. Şu wagt edil sen razmerinde fin kostyum bar. Soňa tapylmaz. Oň bakaty näçe? 230. Ey oň bolsa getiräý. Onu getirmeliler yanımda. Bäşim ona malli. Garaz ağasynyň alan 1000 manat pulunyň hemmesini ýaly geýmese sarp etdi. Kız ýeňsi berip, baýarlar goýgoý. Adamlar kız eşiklerini çıkarıp yeňil ýelpay giyinip başladylar. Inni universitetde bir oňut geýnýän bolsa Bäşimiň biridi. Ol inni saçyna mösürip oňut edip bejerdipdi. Ol inni öňkü Bäşim dälli düýünden başga adama meňzýädi. Hanony miwe innem bir oňut görmesin näme boli. Dogurdunam miwe onu görüp geň aldy. Hatta säginnem
Yönü son oli seyretmedi. Onu son bu da uzağa çekmedi. Beşim hüvüz edip satılan eşiklerini kim-kimden yığıranıp başladı. O eşikler ona dar geliyadi. O eşiklerde beşim özün düğümünün oňoýsuz ýagdaýda duýýady. Gönüne bolmasa tenderine batıp govurup gasyp barýany aldy. İň erwedem şeýle eşikler giýmegi ýeňillik çylkasyzlyk gazap etdi. Ol bol telki tikilen eşikler giýmegi ram edinipdi. Ondan ýene de öňkü eşiklerini giýmege başlady. Şondan soň dogurdunam ol özün erkin arkaýyn öýdi. Şoňun birine aman beşime sowal berdi. Beşim, ertir atımradan doğrulan unumay. Miwagmy? Ola ýer kursaşmaz. Walla mene bilmedim ay. Sen kimden eşitdin? Bir Cemal şey dedi. Bibi Cemal ýanmasa dogurdur. Bibi Cemal kız bir jaýda ýaşar. Bir ne bilmeyem. Çağırmadın emi. Bir Cemal'a doğrulanını çağırlayan neler? Her kim özünden bilip bar vermelidir dedi. Ertir diýdiň mi? Hava ertir. Özüm din şunu. Aydan üçün sağ bol. Duat miwolun çay ala soğun. Kimse tan etdiýärdi, kimse aýdym aýtdyýärdi. Beşimi hiç kim gelmedi. Ol çayı otonu girdi. Töre geçip bilmän kapyň adyny epesli aýdanyp durdy. Birdenem miwo çar töre onu uğur saçıp yerinden durdu. Miwo şeýler beslenip durýaly, beşim ağzyny açyp galdy. Beşim gönüne bolmasa miwo başdan ayak altyna ýogurlanýardy. Qara gözler bagtlyklykla ňaňa söýle saçýardy. Qara gaşlar ýaňja dogun aýalyk gyýryp ýatyrdy. Her gülünü üncüal değişler akçarıp görünüyordu. İli altın yüzükli, kulağı altın teneçirli. Megerem ayağına giyen tüflüsem altından olsa gerek. Miwo beşime tanıp seyretmeyen vuruladı. Soralar, yollaşlar. Birinci kadırlı profesörümüz Gazi Muradoviç. Men filmden idi. Yaştığım kutlak gelirinde şeýle bir saat. Birincimden ýa ne diyeceğim Miwe. Tene ýöne saatlygyny näme işlep näme goýanyny bilen goýdyn. Käte kapydan gelirlere de göz aýlagyryň. Iýler menlik gelýär. Sözüm vermesene bir Cemal. Hani kim elipdir? Tirit. Uy, beşim. Gel, geç. Toyun kutlu bolsun. Uzak ýaşa Miwe. Beşim kapıda duran yerinden eline gülü öttü. Miwo adamdan ustaşar elini uzatıp zordan gülü eline getirdi. Beşim yüzünü de seyretmen sağ olmaydı. Gülü yanına götürün kıyıda öttü. Barşa güllüň arasyna hoş gördün. Dur. Güller berik ber. Miwe, teň bolşuň nägildi? Heýem bu güller o güller arasyna goşup bormy? Bular çym güller ahirem. Kene bir gadyr bilmede ekeniň. Beşimcan, ten boljak ýokla. Bu güller nerden tap berdin? Heni meýdanyna gül çykardan ýer ahirem. Ey, şu nerden dağa gittim. Uzun unnap bar tapan şu oldu. Ine, men dünýäde iň görýän güllerim. Tiretdiňler. Hiç güllere ta geljek güller barmy? Tiret, bu çigillen güllerini. Her haýtyda bir owadan gyýdy atlatdyr. Men şu güller göremde, ata-babam ýadyma düşýär. Olaryň ter taçyp işleýän ýerleri, at minip tökün meýdanlar gödüňme gelýär. Dogry, biziň ýadymyzyň ömrü gyýytka bolýar. Ýöne şeýle owadan, şeýle daatly güller welin, ýerim ýüzünden tapmardyň. Eger bilen bolsam beşimjan, men teň bile bile giderdim. Men dağ dereni, tehraler töküp sana gül çöpleşerdim. Arman maňa aýtman edipsiň. Ine, ondan bu syýlaň bagatyna ýetmek ýokdur Miwejan. Doğru aýdýaň Bibi Cemal, doğru aýdýaň. Biziň toprağymyzda bitýän güller, ta geljek güller, ta paýmak kynlar. Bizim pahtamız şeyde değil mi nemi? İyisi bizim yüpek pahtamızda tay gelecek pahta var mı nemi?
Vah, siz onu aydiyanız. Bizim kıyırlarımda ta gelecek kıyırlarım yok da. Hanım iyi ve ta gelecek kıyıp tapın da. Bizim halimiz adımızı ne edecek? Bizim yiğitlerimize ta gelecek yiğitlerim yok da. Hani beşime ta gelecek yiğit tapın da. Uy, beş, yoksa da. Geç, stolun başına geç. Beşim eyyem kapıdan çıkıp barıyady. Şu günden geçti 2 gün geçenlerde. Beşim bilen Aman üniversitetin öňünde güneşläp guruluşa otyrdylar. Olaň ikidem ýaşytdaş biri-birine çalym içip duran soňlar olary dogan niýdiňe mananjakdylar. Bu wagt olaň ähli gulunlar okuw hakyna, egzaminlere taýýarlyk görmek hakynady. Men seni zor görýän. Leksiýa wagtynda konspekt ýazmagy nenen ýetişäňi? Mene o köp zat ýetişip bilmän galaýan. O dogry. Yaman var öyle. Şimdi dama konspektini menden göçürtlerine soň içine kana. Elbet tamancan konspekt gerek, kökman gerek. Konspektine bir göz gezdirdiň, bar zat ýadyňa düşüp dur. Ýöne mene etat leksiýa wagtynda baryn berip bara, dinlemek mi kadýan. Şu leksiýany gowy dinlep, gowy düşünüp bilseň, ey konspektini hem toňum ýazsaň bolýar. Sen şunyň aýt biçeme däli. Sen dogry aýdýan mäşim. Dogrydan men şey deýinle. Leksiýany gowy dinlep, soňam konspekt ýazaýyn. Ýogdam o, ýelekliň ikaçdan galyşýaly ne oňat leksiýa dinläp bilýän, ne de gowy konspekt ýazyp bilýän. Dogry maýsam, öňümizäki egzaminlerden gorkmanam duramak. Beşim. Bilece taýynlan aýsaga, sen maňa bilýän zatlaryň öwrederdin. Näme diýsene beşim? Asla ähli egzaminlerde bilece taýynlanaly, bolýarmy? Hiç canım sağ ol Namancan. Şu elimden elini koymaya gaýgyrman. Sağ ol beşimcan. Doğrusyny aýsam, ýollaşlamyň içinde senden o görýänim ýokda. Yeri, ay koltuğumu garpyl gytyrmadan ay. Ýok, şunumy aýdýan. Dogrydan sen diýsen gowulan o. Sen bir hili beýle gowulanlary meňden ogady. Näme meňden ok? Bay, nemede? Sen bir hili ýuwaş. Ýok, ýuwaşam däl. Men sana näme diýsem kem? Gepiň tümökýär, tüýs türkmen adam sylay. Salikatly, mahlasy muddama bir bolşuň alyp baryp bilýänler. Mysal üçin men 10.000 manat pulum bolan bolsa barny wala saňyna nardym. Dogrymy aýdýan? Seniň şoň ýekeje köpüjigini bellemejeň bilip durun. Bir näçe bar o, eddileni alla jugurtýaly alyp bölüp barýarlar. Gürleşenlerini da içine barına girecek bolýarlar. Yüreğini seyredip görsen ol asla beýle däl. Allah bilse alacak. Yonup bilse yonacak. Garaz gıynanan yerinde gıynanyp begenen yerinde begenjek adamlar däller ay. Ey, Amancan görünmedir o, hemmet beýle de däller. Uy, ýoksa näme? Menim hemmet şeýle diýmem aga. Han sen şeýle däl ahry. Muddama bir bolşuň. Adyl üýtgänniň aga. Mugallymy görseň bir bolşuň, studenti görseň bir bolşuň. Ýöne Beşimcan sen bir aladasyň aba. Özüň aýtmadykdyran bolsaňam gözüň aýdyp dur. Ey, näetdiň aýaman? Meň näme aladam bolsun? Wah, bilsem bolaýmajak näme? Aman, on nämeden diýdiň ay? Eýle koglanlar ýaly gowy, pason ataýyn, ýa gyýdlara görünjek bolaýyn ok. Kän bir gülüp bäçiräbem ýöreň ok. Onsoň men saňa düşünem ok. Ýyllara egzaminlerden gorkuşyp ok, titir edýärler. Şo ýaplanşyp okap ýatyrlar. Ha sen bolsa azaryňa dede. Gaýtam tugmuşaňyz her hili jurnallardan oly. Ýür, şo jurnallaryň okuwy näme kömegi bar diýsene. Ha? Men şo jurnallar sen ähli okuwundan gowy görýän. O näme üçin? Men sana dogryny aýdaýynmy? Wah, aýtsana beşmijan. Men taryhça molatum gelen ok dilçem. Uy, onu näme boljak? Ey, hiç adam boljak. Kakamel traktor sürjek. Traktorçy bolmak üçin ýokary bilim näme gerek? 3-4 aý okudan traktorçy bolardyň da näme? Ýok, Amanjan. 3-4 aý okanym bilen hiç adam bilmerdim. Men şo jurnallarymı okap gör, on kıyınlatdygyny sonuna bilerdim. Dogry ýöne üstüne minip otlap sürbermek elbetde anda. Ine saňa bir traktoryň ähli goşlar. Şondan gül ýaly tarlap duran traktor ýasap berdiler, şonuna bilerdim. On ýekeje detalyny ýasamak üçin bir topar çylgy çylmaly.
bir topar seyahdan, bir topar ıstanokdan geçmeli. Teknika diyen zat, kıyın zattır doğun. Onun aňyrsyna yetip bilmerdin. Bugün bir zady bildim diýsen, ertesi täze bir zat oýlap tapýarlar. Bu wagt kardaş, teknika şeýle bir ösdi. Oň ýüzünden sesin çaltdy bilen yetip bolanok. Men ine şo zatlary biledim gelýär, amansan. İn täze maşinler ýökrenip, şolar edil eşekler işlededim gelýär. Oy, beýle bolsa üniversitete ne görüňme? Ogojalyk institutyna girsen bolmaýarmy? Institutun kaçıp barýan ýeri ýoklay. Ölmen sagaman gezip bersek näme? Oňa da giremek mümkin. Men häzir gaýrak meýdany gezmäge dedim gelýär. Meýdana çykdym, işlep beren adamlary görsem, kakam ýadyma düşýär. Gidijikkem, kakam meni öz ýany bilen iş alyp giderdi. Körpet bolum üçin ala böyle meni oňat görerdi. Menim oň traktoryny işmedim. Ol maňa sürlen ýeriň ýytyny alýamyň diýip sorardy. Menim howa diýerdim. Bilseň, ýeriň ýytyna taý geljek ýys bolmady oglum diýerdi. Pahir dogry diýer eken. Madama şol ýyzy küýdep berýän. Yer, toprak, madama meni öýdäne çagyryp dur. Bir şäher, bir jaýlar, universitet, maňa dar görni amançan. Besim. Seredama? Sered? Hala mi wes barya. Biçak odanay. Bay özüm giýinýär. Universitetde şonun odan gyýdýar oýdyn, ha? Ey bilemok. O hani onu sen ogudaşın diýerler. Çynmy şo? Çyn. Ene satat nirdi işler adamay? Gaty guruply bolaýmasaňa beýle ötgeýnämek aňsat diýerler. Ejet var, kakat ýok. Kakaty 5-10 ýylykda yarasyndan öldü. O nämen yarasy? Urşu orada da nämen yarat boldun. Bäý pahir diýene. Ençeme ýyllap yarasyndan ejer çekdi ýurtdary. Şey diýsene. Onu da şola kakatylany meňden oý. Dünýä ýaň elen ýaly gülküsä dagaşa. Asla men şu ýyly düşünüp bilemok. Nämetine düşünemek. Hiçler näme üçin odan boljak bolşup beni ölüp batyrlar? Her kimin öz ýazalyşy bolar da näme? Odan bolýan bilen odan bolup bolaýam näme? Oňat eşik geýenleri bilen odan bolaýandy söýdýärler. Onsoň olara gymmatdan gymmat eşik gerek o. Eşik janyny almyşlaň halis eşik janlaryny alyp durýar. Ýa-da gymmat eşik geýseler özleriniň gymmata artaýar öýdýärlermi? Adamyny adam edýän zadyň eşik däldigini düşünmeýärlermi? Kelläňde akyl bolmasa, owadanlykdan, eşikden ne peýda bar diýsene? Şonu dolara owadan boljak bolşy, ölüp batyrlar. Olara sen owadan näliseň, edil atalary ölene dönýär. Ondan olaryň senden başga düşmanlarym ýok. Sen barıp batan görüp aman. Uy, o näme üçin? Ayal gyzlar oňat geýenteler oňa ýetet näme bar? Dünýäde ayal gyzlar bolmasa bir dünýä kime gerek? Ayamanjan görýän ol senen tek ýekiji gyzyn çyn ýürekden söýüp görmäsiň o. Eger birini söýen bolsaň, düýünden başgaça görlerdiň. Bir dünýäň ähli hedilligi söýüşmek dahyrin. Oýdun ýene depden gyzlar geň görýän. Ine sen erkek kişimde. Hani birini söýüp gör, şoňa oňat görünjek bolup, oňuňy maýmynlar bolardyň. Aýnaň oňuna baryp, günni özüňe 10 gezek tiýmar berdiň. Söýgüliň 100 bermedik güni 100 niş baglardyň. Olar owadan, olar şeýle mehriban, şeýle edit bolandan her kim olara sejde diýär. Her kim şolary ýetip bilse arman ýok. Amanjan, amanjan. Olum öňüni başymedik gerçek, entek bir dünýä iýnenler. Owadan öňüni hanlar, begler başypdyr. Owadan öňüni bütün dünýä başypdyr. Şeý erkek kişilerden bagtladım mamka. Ayal gyzlar özleriniň ähli owadanlygyny gözelligini bize bagş edýärler. Olar biz üçin giyinip, biz üçin ýaşaýarlar. Ondan olar oňat owadan geýenteler bilen. Olardan krizi däl, gülüýdi geldi ýaxşy. Yok, bedensinler, geyinsinler. Men oňa garşy däl-o. Ýöne her zadyň çaky bar ahry. Gereginden artykmaç geyinmek näme gerek? Olaryny köýnegi zerden nikinýärler, o zerden.
Qızıllaqınmağı kemlik bilip, kulak halkalarını, yüzüklerini gövhere urupdurlar o. Ol, qoňşymyzyň aýnadan bir gyzy wady. Dogrusu, o wagtlar menem kizikçedim. Olam kizikdi. O birinin ýeki gyzy. Ondan onu gurjak ýaly geýnirerdiler. Gurjak ýaly geýnirerdiler diýsem, köýneklerdendir, yüzü gowherden röýtme. Egnine kızılca setin köýnegi bolardy. Aýagyna da akçy tuflasy bolardy. Mudama da gol çermelgidi. Maňa şeýle sypaýy, ýöneköy, mudama gol çermelgi işçen ýyzy gerek. Olar ýaly gyz bolsa derew öwrenişde de bolar, düşünişde de bolar. Gyz ýenin sada, göwün açyk bolsa ýagşy. Sadalyk bilen owdunlyk süýtdüş doganmy kadyen mene. Sadalygy owdunlykdan aýran ýerinde owdunlyk hiç tat bolup galýar. Diýmek, ehli owdunlyk ýürekde, adam kärçilikde. Men şu aýna diýen gyzmam sadady. Juda göwün açykdy. Şoň üçin bu şeýle mehriban, şeýle ýakyn görnýärdi. Gel biz zoýdy oturmaly. Ine, miwan alla goray. Özüni han nälerini öýdenok, o sadalygy, göwün açyklygy, samsyklyk diýip hadap edýär. O gardaş biziň ýalakyny adam diremeýdenok. On göwüni baryp ha, kap dagyny gezip ýör. O şeýle owudun, şeýle oňot geýnýäremde. Ay, men şoňa öýlenýärler, öýlenmezdim. Me, o nämçi? Ha, o mele özüni alladyp ýör. Näme? Aýty mele? O bize geymeşik satyan maşinli melen tanamokmy? Beşim amanyň ýakyndan tutup öýür turdy. Sen ağzından çıksan adı biliyor musun? Ha? Bravo. Şeyim miyo beyli rahat eder miyiz? Koysana bu. Şeyim o duyarın birini anlatırır mıyız? Diyen yalan söyleyen. Menen ulan 10 yıl bile jokadım, men ona belet. Koy ver o, yakam koy ver. Senin korkan adam yok. Ne diyenim olsan şola şeyle? Yok hem ne mi? Melona yöne yerden pulsuz yağlık, pulsuz ayakkabı vermezdi. Tortana ho. Onu hemen yağlığı, onu hemen ayakkabı. Onu ne şeyle oldu? Men mele birinci parkta tütenden duş geleydim. Men kinodan çıkıp duruşumdu. Ol başta 3 oğlan olup gezip berdi. Men yanıma öyle, on 2 özü geldi. O bana näme işläp ýörsiň diýdi. Sagat 7-de kinodan çıktım dedim. On ýança bir gyz, "Wa ýalygym alyp kaçdy meýdranan" diýip gıygırdy. Görse miwa eken. Kellesini eli bile tutup näderini bilmän, milletin arasynda 2 ýany ele urap ýör. Ömründe kellesini ýalaňaçlap köçe çykmady gyz bolan soň utanjyndan öläjek bolýardy. Ol meni görüp, "Vay maskara boldum amanjan" diýdi. Men onuň kimiň alyp kaçandygyny soradym. Tanamasam näme, 2 tany ýer çeken diýip jogap berdi. Suwuşşak bolup eýlenädim de, ýogsam zorlarym bilen eýem kinoteatra girerdim diýdi. Edil şu mahallan bir ýerden mele peýda boldy. Biçak owdan ýalyk çykartdy, miwa azatdy. Miwa aňtak boldy. Bu ýalyk menki däldi. Beýdip ýylyň orta arasynda kelýärleňiz gezip ýörüp bolmada, sen bir asly maşgyla men diýen. Me daňyn, ýogsam aýyp bolar diýdi. Onsoň maňa garap, "Aman, ertir öňkü duşan ýerimize gelin. Şonda gürleşeriz" diýdi. Yer onsoň. Ertesi bardın mı? Miwa da bardy mı? Uy, elbetde. İlki men bardım. Soň miwa geldi. Miwaňa dünkeden ýagşylygyňyz üçin köp sag bolun. Ine ýalyňyz, isleseňizem pulny alyň diýdi. Dogry aýdypdyr. Berde miwaň näme günäsi bar? Aýtarsana, ýetiňle ho. Mele ýalygam almady pulum. Gaýtam maşyna oturan ýerinden miwa lowurdap durun, owdanja tüfli zatdy. Geyip görüň aýaňyza bolmadymy ka diýdi. Miwa geýdimi? Wah, içimi ýakmasana, hem geýmezmi? Biçak gowy tüfli. Şonu gardaş miwaň aýagyna sin etdim. Dogrudan oňşa enaýja aýajyklaryny şondan başga tüfli gelişjegem däli. Tüş keptir topuk diýilýänne. On aýagynyň aklygyndan gözüm gamaşyp gitdi. O wagtlar ank bolup agdymdan hyllygym akyp duran bolsa zahmalaw. Yer besekden ho. Ol tüflini aldym ýa-da almadym, şonu aýt. Hey, on ýaly odan tüflini görerde almazmy? Yır etdi. Näde edip mele seretdi. Edil şıpılaşıp dur diýdi. Bele oza ne diýesin? Toýuňda gey. Men ertir ýene geler niýetde mele maşyny sürüp etdi. Bar şol tüflin alynam ekenne. Näme biriniň bir zat satyn almak aýyp batmymy? Sen ho, bir zada düşün. Men on zat satyn alanyna garşy däl, ýöne men meleň gowtanýan. O barıp ýatan julik, barıp ýatan spekulant.
Men miwe dedim ok miwe. Miwe bir üzümün suyalı oğudun heni durmuşa çıkmadı qıyrağırı. Ha mele bolsa bir wagt kör diýet köpürden geçen adam. 12 ýaşly qyydym mı? Hol dağı tegine kowada ýaşaýarlar. Menem şol owadan o miwan hökman bir zadyň üstüne ýerter. Oň şu wagtdan öňüne alaýmasaň soň giç bolar. Men muny miwa dözmänim üçin seni oňat görenim üçin aýdýan. Sen oň owada şahyry, şeýdemi? Ýa-ma mele bilen kino gidip ýör. Beşimin mundan rek eşitmeye gurbatu çatmadı. Kulaklar şanlap, gözü garankırap gitti. Ol amandan hiç ergem gedilince gitmeyen zordan ödün yatakana attı da egin ışıklarına mayırman ödünü kravatın üstüne taşladı. Beşim soyatısını yılan yal toğlanıp karankıyını düşürdü. İyimedi içmeden de hoğlarıp taşsaktı. Sarılar buraya yanıptı. Yadın şeyli gödül, şeyli hoşta povasını şehrin ehliyle atı gedilince çıkan yaldı. Qıyda olan qarrı yas bar köçü dödü. Alleylerdi, gidilin çağlarına oturmağa boş yer tapaymak anzat değerli. Beşim göğününü, on öňünden miýewlen mele kol tutup çıkacak galli. Bilýärek bilen ýaşyt bilen ýaşy görse, onu miýewlen mele dürüýt diýdi. Ana, öňünden miýewamen despergiz, bir ýigit bilen kol tutup diýen ýal gidip barýar. Beşim, olur tanacak bolup çalt dönüp ýyzlaryna etdi. Birdenem döňüp galdy. Miýwe ýaly. Ay ýoga bolup bilmez. Yok şol. Ýa-naka mele. Men endi bardat aýdym bolly. Amanyň ählaydan nartşyn bolup çykdy. Beşim, miýwany mele bilen ikinji gedegem gördü. Olar bu gedek tirkeşip kino girdiler. Beşim bu gedegem için tutup galdy. Inni beşime öňkü beşim diýseň, onanar ýally. Hiç kim bilen gurlaşmaýardy, hiç kim bilen tirkeşmeýärdi. Gününden horlanyp, gününden ere bakyp barýardy. Biçak azgysyzlanypdy. Şäherdäki gahar gelýärdi. Bir-birde sorusa azgyrylyp ýüzüni alyp goýberýärdi. Beşim öz sırrını näçe ýaşarsa da ýoldaşlary oň gününden horlanýanlygyny, oň düýünden öňkülüginiň ýokdugyny aňlap durdular. Beşim bu zatlar ýüregine sığdyryp bilmän miýwan ýanyna bardy. Miýwe, men seňe anga ýürüte geldim. Ha, beşim. Gelsen gowy edipsiň. Geç, otur. Yok, geç oturjak däl. Ýöne men saňa bir zat aýtaýyn geldim. O näýeli zat? Aýt. Miýwe, sen meleden elçek. Meleden? O näme diýdiň? Äm tren bolmasana miýwe. Men baryny bilýän. Nämäni bilýän? Melikiniň araňyzdaky bar zatlar bilýän. Ol seni aly miýwe. Ol sen süýnok. Oň aýaly çağalar bar. Yalan. Bolu bilmez. On hut ejesi ýanyma gelip gitdi ahiri. O gözünden boyur ýaş döküp meni özüne gelinlik diledi. Ejeňe aýt godaşlyga barsak, bizi kowmasyn diýdi. Mele on ýalyňy dogla ahiri. Yo, sen melen tanama. Tanıyanmasan beýdiýmezdiň, o gowy adam. Ey, men tanamasam tanıyan bar. Ol gowy adam däl, ýerbede adam. Ol sen ally. On özü allasa da ejede allamaz, düşün. Olam men ejem ýaly saç çalarana ýaly ahiri. Ya, miýwe senem. Sen o melen ejetdiň näme bilýän? Ay, towa. Sen aýdyp oturan zadyň näme, beşim? Beýle ýallaram ýalan sözlermi? Pul herdad etdirer miýwe. Pul görüp hydyr alypdyr. Yok, bolu bilmez. Men melani oňat görýän beşim. Sen meni ondan gawançyňa diýäniňi bilip durun. Men ony oňat görýän. Demek. Ey, sen onu... Beşim. Vay, sana näme boldy? Ýüzüň aktan boldy. Gözüňde kan barla. Dur, beşim.
Ayak çık. O ne mallı? Ne mallık? Beyli gözleri ömrümde ilkinci gözük görýänle. Edilecek gözlerinin içine kanı koyulun ya Allah. Menin gözlerinden korkyan. Korkyan. O delireptir. Şoğunun birine Bäşim gedeleşden gaýdyp gelýär. Bir wagtky özüniň geýmeşik satynaryn ýerine meleň maşynyň duranyny gördü. Bäşim öz ýanyndan o ýönelige duran nälerden netije geldi. Birden oň kulagyny miýwan gülkü seçdirdi. Ana da oň özü göründi. Ine sana gerek boldy. Bäşimiň gahardan ýaňa ýüzleri lapalap ýanyp başlady. Miwan ähli hareketler sağa adama däl, meýçip mesul adama meňdiýädi. Mele oň gornundan tutup gelýädi. Miwa ýerimiz men gülýädi. Arasyny aýdymam aýtdyýady. Bäşim miwan şeýle perişan hal birinji gezek görýädi. Oň bu bolup gelişinden bäşimiň özü tolundy. Özüniň edil görýän iň mehriban gyzynyň şeýle ýagdaýa düşenligini namys edip, içiniň ýalgynyna bir ölüp bilen okdy. Miwa şeýle ýagdaýda maşina minäýse, soňunyň oňullyk bilen gutarmajagyna bäşimiň akly çatyp durdy. Ilgap olaň ýanyna barasy geldi. Näme bolsa şo bolsun dip, miwan süýräp ýatakkana alyp gitmek ýöregine dugdy. Şo ýaldan ugrajak bolan moly edil gulagynyň ýanyna beri gurildy. Ýigit, garankyň içinde näme işläp durdyň? Näme, biriniň gorkýanmy ýa-da birini aňtap durmaň? Sen kim? Eşigimden tanan okmy? Ha, tanıdım yoldaş starşy leytenant. Han dogry aýt. Bu taýdyýa köýdüň näme işläp durdyň? Ana, şolara seredýän. Kim olar? İkidem tanış. Biri kurtuş owdaş gydım. Beýlekde mele. Näme üçin onu olara bokul seredýän? Olardan gorkýanmy? Näme üçin gorkoýun? Biçe gaharym gelýär. Şogy süýräp ýatakana eltedim gelýär. Onu mele Allah biçirenler. Ýoksa beýle ýat etmeýi body ýokdy. Ol owada iň bir abraýly maşgala taýyn. Teret oluştar seýtran. On güläşini. Göwnüme bolmasa bir neme entýärem. Wagt sag bolandygyny bidatlaryň öldürden etjek atlar däl afirin. Bir-birini süýgen bolsalar, süýmämisin. Bizde süýgada dahirin. Yok. Miwan on tüýmän hak ýok. Meleň aýaly bar, gyýdy bar diýerler. Ol julik spekuliant. Ýoldaş taşlyçynan siz maňa kömek edin. Nähil kömek? Eger ol gyz maşina minäýse, oňulyň üstünden barmaz. Ol helak bolar. Men ölerin ýa-da oňa ýol bermerin. Seredin. Ana minni. Olar gider ýoldaş taşlyçynan. Olar hökman saklamaly, he? Bäşim olaň ýerinden algamakçy boldy. Starşy leytenant oň elinden tutup saklady. Arkaýyn bol. Olar hiç ýergem gaçyp gidip bilmezler. Ana maşina ugrady. Gidem olaň ýerinden galmady. Starşy leytenant beýleräkde agaçyň kölegesinde duran gara bolga elini uzatdy. Hani, men. Ya valla, şuna oňardyňa da ýoldaş starşy leytenant. Ýöne şolardan galmak. Bilýän, muňdan irretli bilen tutar. O gyýdyň adyny kim bilir? Miwe. Sen näme? Onu görýän. Men size dogrusyny aýdaýyn. Meniň ugrunu ölmäge detaýyn. Meniň ugrunu çağalykdan tertipil bolup berin. Ol şuwlyk bolsa onu bäş şunun içinde penjesine gysjak bolýar. Her birden bir bolmaz zat bolaýdy. Meniň üçin näme jogap berer? Oba näme ýüdüm bile barp bilerin. Howlu golun ýoldaş starşy leytenant, olar birden gözüni sypaýmasynlar. Men o maşelliği de odaram çalaca tanıyan. Yön onu keni cinayetin üstünde görün tutup bilemok. Bir de fakt, suutname gerek. Onsuz bolan ok. Meleň maşyny Peuride ýoldan wadalap barýardy. Ýöne starşy leytenantam ondan kän bir arana çanapdy. Mele de ahmal näli. O da ätiýaşlyk elden bilen okdy. Özüniň ýygyrynaýmagynyň gaty mümkinligini düşünüp durdy. Şeýdem ol, starşy leytenant bilen bäşim gözüne sapatmak başardy.
Ol maşinin ehli sarılarını sönülürdü. Böyle oyduğun yeri yetenini maşin çepe soğudu. Starsaytanan birden maşinin idine vurdu. Başsa gidere yerin molmol lallip öğüt başına vuruldu. Melevlen miwa buat maşinlerin çökütürek yerde koyup, öğütler olsa yağın günnogor tarafında kurvalın arasında aşaklarını düşük yarasıp gürleşip otuyordular. Miwa biçak arkayını. On hiç zattan korkulkusu yoktu. O nemeden korksun. On yanını mil otuyordu ahri. Mili miwa edeklerini şeyle erehimdar, şeyle sahi, şeyle mulayimdi. Ol miwan avra için hanımanın geçecek yedi ahri. Mili miwa kim koloy süşiyadi. Olun miwan tas kucoklap denyal otuyordu. Miwan hoğru, miwan cemal onu yakıp qoğurup barıyadi. Mili özünü tutup bilmen sangıl etiyadi. Ine ol birdenem öz maksadın amala asılmağa girişti. Ağaç möjök gal bolup miwan üstüne özünü okladı. Oň zarbyna miwan kellesi var pelin gyrsyna gütüläp degdi. Miwa korkusundan miyada kellesi biçak gaty degdimi özünden gitdi. Melen gökdäki delegi yerde goşdy. Hedil edinip miwan yüzünden gözünden oğuşap başladı. Miwan doğduk degmedik bot yalı kızgın doğduğunu yetirdi. Herne miwa şowap özüne geldi. Yok ola meydiyanın. Şeydip dağlaşman soňa allym berdimdi segoşa ýazdy. Bu wagt ar nam uğrunda segoşy diýdi. Miwa ölmeli boli öz gyýyzlyk namsyny gorap saklamaldy. Mele de ölmeli boli öz maksadyna ýetmeli. Miwa ahyrynda urtapman melen egninden işledi. Miwa bu bursatdan peýdalanyp ýerinden turup kaçmakçy boldy. Mele çökülüp çyp oturan ýerinden miwaň birinden tutmagy ýetişdi. Miwa bu elek oňa güýç bermedi. İkili bilen Melen boğmağa başladı. Mele ölüm oyununu oň elini bokurduğundan ayırdı. Mele cübüsünün bir yerinden bıçak çıkardı. Bıçağı miwan döşününe koydu. Oğluklen razı olay. Yok tamam. Bıçak çenemeni bildim. Urmana mil bir gayrat. Yok tamam diğer gidesin yok. İnsan gedek soruyan. Razı bolacak mı bolacak kemi? Öyleysin. Yanonna. Melen bıçağı miwan tepesinde yalrap göründü. Yönü bıçak soduran yerinden aşağı inip bilmedi. Bir güýçli el on bıçaklerinden mäkem tutupdy. Şowat bulun yüzüne çıra tutuldy. Miwa melen bıçaklaryny tutup duranın bäşimdigini tanady. Mele eline bıçağı ýabaklamakçy bolup çeperine geçirmekçi bolanyny bäşim oň beýlekerine de ýapyşdy. Ine sonuna bıçağın ýalaw uçy bäşimiň goluny ýalap geçdi. Starsaytanan özünün kimdigini aýdyp dokumentini görkezdi de melen eline naruşnik giydirdi. Gözünden yağlık çıkarıp bäşimiň eýem algana boýulan goluny berkden berk sarap daňdy. Olaň ehlisi Starsaytananyň maşinine mindiler. Bäşim üniversitede diňe miw üçin giripdi. Miw bilen ýene 5 ýyl bile jok haryn. Oňa mudama kömegimi ýetirer duraryn. Ay geçer, yıl geçer, karadan göğününü tapar. Ölmesem iri uyç, miwa menki olur deyip pikir etdi. İnne bağırı oturdu. Miwa onu hiç açan umut görmeyenliğine, hiç açan umut görmeyeceğine de amaklık göz yetirdi. Onun bir yerde dağıvam saklap bolacak değil. On çaltırak bir yerden kaçıp gidesi geliydi. O dişi alim etti. Rektorun adına arda verip, üniversitede taşlap, öylerine kayıttı. Soyerdenim, koşumulluğuna gitti. Olinni, koşumçuluktan geleli ver kalkodun yüksek yan masini bilen karabasına kayıttı. Ol bugünler yetişirliğinden şehre göğönüm taşıyadı. On işten gelip masinini öçürenem sodu. Bäşim. Meni bir çağıran yalla. Miwa yalla. Yok miwa olma mümkün el. Bäşim. Bäşim tuğutçuluğa tarap nähil bolup okturulup barannam duyman galli. Ol ýap ýaňjydy,
bu dünyada gezip gördü. Eyyem şu göz açıp yumaz vaatın içinde başka dünya varıp düştü. Doğrudan öňüne hakyt meýwe durdy. Şol öňkü meýwe, şol öňkü jan algyç gözler bäşimiň aşky göterilip ýene de odalyp ýanyp başlady. Men meýwe tanamadyňmy? O näme diýdiň? Hem men sen tanamanmy. Bäşim diýeniňden seniňi bildim. Ýöne geň alym. Sen men ýanyma gelerdin öýdüp, ýatsam tursam hyýalyma da gelmeýärdi. Ýadyrim birili, düýüş ýaly ananmajak bolup durun. Yok beşim. Anan, men sana garaşmaz oldum. Ahiryn özüm seni gözläp tapdym. Eýgilikmi? Elbetde eýgilik. Eýgilik bolman näme? Saglyk gurgunlyk. Sen nere? Berler nere? Görýän boli. Sen hiç zatdan habaryň ýok. Men ozalam şeýlemi kaň diýip çak edýärdim. Seni görmändigime näçe ýyl geçenligini bilýänmi? Bilýänmi o? 3 ýyl geçdi. Meňem sana 3 ýyldan bäri garaşyp berşim. Sen uniwersitet taşlap gidende, uniwersitet dälle meni taşlap gitdiň. Sen gidenje günüňden özümiň ýeki galandygyma düşündim. Ýylyňdan geçjek bol wagty alydym. Ýöne giýçe halym. Otly ýaňja ugrada diýdiler. Eger yetişen bolsam, ölsem hem seni göýbermezdim. Şondan bärim ýoluňa garap berşim. Ahyryndan sana 3 ýyldan soň duşdum. Men sen ýanyňa ötünç soramaga geldim. O nämen ötünçi? Men sen maňa bolan pek söýgüň harladym. Sen maňa ýüregiňden sızdyryp hat ýazdyň. Men bolsam hatyňa jogap bermän, seni şu çaka çenlik közep geldim. Sen maňa dag deräni, çöl beýwanlary söküp, doglan önüme çyn günlerden çemen baglap getirdiň. Men bolsam sen getiren gülleriňi harladym. Men sen pek söýgüň depelep ödüge göwnmerdim. Ine şonda men düýpsiz derýa garp boljak bolup durkam. Sen gelip meni halas etdiň. Şeýdip sen yamanlygyma ýagşylyk bilen jogap berdiň. Ine innem ötünç sorap ayaklaryňa ýykylýan. Meýwe ýere ýykylyp bäşimiň aýaklaryndan öpdi. Bäşim ýüregi ýarlyny alyp meýwany ýerden galdyrdy. Edýän işiň näme? Hey beýle de zat bolmy. Hey biriň öňünde özüň beýle kişeltmek bolmy. Birdene meýwe kijijik çaga ýaly aglady. Bäşim oňa dözmedi. Oňa göwnlük beresi geldi. Emma ağzına ýeke eden gelmedi. Bu boli anlatlara seretdi. Ýap-ýaňlarym bäşim üçin iň beýik, iň mertebeli adam inni gelip oň aýaklaryny öpýärdi. Beýik adamyň şeýle çelmegini bäşim çydap bilmedi. Tasaň özüm aglapdy. Meýwe. Kulağım seninle. Bäşim? Ay bäşim. Senin gelecek çağır ya. Meni bir göreyme görsün. Meýwe tuğutçuluğunu çivilen öýlerini tarap, aýagallygyna gaçyp gitdi. Bäşim näçe bilmän delmürüp galdy. Ýerinden ylgamam bilmedi, dur diýip gyýgyrabam bilmedi.
Ol miwan ilan oğrunça yanına gelip gidenini eşkar edip bilecek değerli. Yine onsoň on ýerinden ikerini tutup boynunu süýnürüp galdy. Gelnece. Canım gelnece. Yer men çağırjak bolsaň başga wagt tapmadyňmy? Oňa diýjek söýdüm barda ahyren. Ol men bilen aradylaşyp goşlaşyp gitdi. Ol inni dolanyp hiç çaçan men ýanyma gelmedi. Bäşim. Baryan gelnece. Bäşim ılgap gelnejetiniň ýanyna bardy. Otayda näme işläpýörsiň? Hiç tadım işlemek. Ýanyndaky kimdi? Hey gelnece bir tanışyzym. Niwe ýalakdylar? Yok gelnece. Miwa dälli. Ay, ýokla diýseňme dünýede bir bar bolsa, şola miwe bolmaly. Huy ýoksa da Bäşimjan. Miwa taý geljek gyýdybamy näme? Taňa gelini üçin şolara baraýdak nädiýe? Wah, näsen aýdan gelnece ýöne. O nämeň ýönesi? Gelnece on göwüni başga ýerde. Şeýlemi? Göwüni başga ýerde diýseni. Wahy, göwüni başgaň ýüzüne köz degsin niýdene Bäşimjan. Peýdasyz perişdeden aşny düw ýaşy diýipdirler. Hoň ýaly bolsa, o durşuny gyzylan bolsa bide gerek del. Honsoňam ýeriň ýogyň diýeregim ýewe däldir ahyry. Dünýäň gyýdgytçylygy barmy näme? Hani sen heýbir başga göz atdan alýanyň sulhyň alýany bolmazmy? Bide minni toý aladatyndan diýindir ahyry. Hilleň sen ýaldynyň telim çagasy bar. Bäşimjan, çekinme daýt. Gowy maşgala bolsa, godaçylyga barjak. Bäşim kyn ýagdaýa düşdi. On miwadan maşa gözüne görünýän gyzy barmy näme? Ýöne bolin begedek bir gyzyň adyny tutaýmasan gelnejetiniň elini ýakasyndan sypdyrmajagyny düşünüp durdy. Birden oň ýadyna Bibi Jamal düşdi. Göwnüne bolmasa Bibi Jamal oňa gülümsirep göz gytagy bilen garan ýaly boldy. On kulagyny Bibi Jamalyň tanış, mulaýym sesi eşdildi. Sana akmak diýerler Bäşim. Seni kim oňat görüp, kimiň ýürenýändigini bilemok. Seni miwe däl. Men oňat görýän, men oňat görýän. Bibi Jamal diýdingmi? O haýdy Bibi Jamal? Menem Bibi Jamal edimmi? Boluşuň nähil oglum? Teldirep tagyp ýörene deldiňdi. Elbetde diýdiň. Doğru diýdim. Okuw gyzmy? Okuw gyz. Uniwersitetde şondan okuw gyz ýok. Ol okap ýören gyzmy? Okuw. Okasa gow da näme? Bu wagt okamaýan gyz barmy näme? Oğlan, menem şonu ýanna. Oň ýaly bolsa, derrewjik uğruna çykaryn Bäşimjan. Yok, senin de kovlukma gelnece. Wagt gelini özüm aýdaryn. Uy, wagty gelindi diýip inni beri uzaklaşdyrma ahyryn Bäşim. İllen haçan ýurjyň oýarjak diýip soramaklaryndan bidar petim çykypdyr. Inni besdir. Her kizadyň öz çen çaky bardyr. Şeýdip Tomus geçdi. Güýüz düşdi. Miwilni uniwersitetiniň 4-nji kursynda okap berdi. Onunni öňkü miwe diýseň ananar ýaly. Öňküsinden horlanypdy. Öňküsi ýaly oňat geýinjek bolup özüne timar berjek bolup berenokdy. Olunni ählünsini okuw beripdi. Bar okuwdan mardy ýady. Olunni öňküsi ýaly täl zada jakkyllap gülüp berenokdy. Kenbir gepe gurrumuda goşulşyp berenokdy. Haçan görseň aladaly nämedir bir zatdan pikirini etýärdi. Onsoň ol täl watyň içinde bir näçe ýaş ulalan ýaly. Ine bugünem o jaýda bir özü stoluň başyna geçip nämedir bir zatyň pikirini edip oturdy. Edil şo watym Bäşimiň gelnejeti kapydan girdi. Nurtaşdaýda? Sen nire biýerleri nire? Gelegörde geçiweri. Hey, miwja. Asyl bu sen midiň?
tüýs üstünden gelýişimi diýseni. Piýadal oňut bolaydy. Ýeri gorgunmyň. Ta gorgun jok kapýarmyň. Sağlık Nurtaşdaydı. Sağ gorgunu kapýar. Bolýly, şeýle bolsun näherne. Okuňyzma agyr düşýändir. Haçan kokap ýörşüňiz? Inni adalýam meri. He? Ay ne? Ağrımına sırattıkla. Şöyle ömür tağaman geçireysek, ondan yine bir yılımız kalıyor. Ayan son diplom işi diyer, praktika diyer, geç giderle. Sen oturun da, Nurtaşdaydı. Men ota derru çay naharın uğruna çıkayım. Bolýa. Mewe ılgap daşykdy. Ol begincinden näçegini bilen okdy. Ol başga ýer däl, bäşimi ýeberenler öýtýärdi. Mewe oň nämaýdaryna garaşyp howlup ölü geçip barýardy. Arakan salmanam eli kitarlyk aýdyp geldi. Çaýny käse çykaryp Nurtaşyň öňüne çaý nahar goýdy. Nurtaşdaydı. Sen birler ne edip tapdın? Bäşim jan tapma diýal etmedi. Gönce baray bal edip talgy berdi. Şöýdeysen. Bibi Cemal diýen gydam sen ýanynda ýaşýamy. Hawa. Mewaň ýüzi duwak boldy. Bir şeyle bolup çykaýarmy dip gorkujygyndan dil tutuldy. Tas eline käsesini açyrypdy. Mewa zordan özüne geldi. Bile ýaşýar. Hano ýokmudy? Maga diýene gidipdi. Häzir geler. Şeýlemi? Aýanna biraz garaşaýarna. Mewa Nurtaşyň özü üçin gelmänligine amykly göz ýetirdi. Bu oňa çydap çekerden agyr degdi. Gynanjyndan ýürek bagyry ördalyp, özüni daga daşyryp geldi. Oň häzirki çeken jebri, bäşimiň ähli çeken jebrinden ýüzesi agyrdy. Ol häzir öz ýanyndan Nurtaşyň oturanyna mundypdy. Bibi Jamalyň kapyny açyp içeri gireninem duýman galdy. Bibi Jamal mewaň bir özüre öýdüpdi. Nurtaşyň oturanyny görüp bir hili boldy. Salam. Gorgunmyň janym. Saglykmydyr? Hagyt, sen Bibi Jamal bolaymy? Hawa. Mewa, näme boldy? Eýilikmi ýüdüň salykly? Eýilik bolman näme bolsun? Hudaýa şükür. Elbetde eýilik. Sen Bibi Jamal bolsaň, sen ýanyňa meni bäşim jan berdi. Sizin bäşim diýäňiz Meredif bäşim dälmi? Hawa. Nähili? Tagurgunmy? Tagurgun. Tagurgun bolsa, bu wagtda çeli näme üçin hat ýazman gara bermän oňup bildik he? Wey, mewa bilýär ahry. Ol goşunçylyga gidip geldi. Şeýlemi? Hawa. Mewa? Bilýän bolsaň näme aýtmadyň? Men bolsam bizden şu wagtda çeli habar tutmanlygyny öýkeläp ýörün. Ay bolýaly. Tagurun gelen bolsa bolýar. Hudaýa şükür, sagaman geldi. Siz bäşimiň nämedi? Gelnejeti. Şey diýdiňizle. Gelnejet diýdiňizle. O men iň körpeje ýurjym. Han aýtdyňyz lan. Ol näme keredýär? Okaýam ýa işleýäm? Ol goşunçylykdan geleli bäri kalhozyň ýük maşynyny sürýär. Okuwda girjek diýen okmy? Ay näme, jan tag bolup gelip ýörsenni okar da. Ay howala. Dogry aýdýaňyz. Esas taglykda. Jan tagy oku her wagtym tapdyrarlar. Ýöne men oň näme üçin universitet taşlap gideni henirem hayran alyp ýörün. Ýokdan biz oň bilen ýaňy öwrenşi uğratdyk. Bäşim gowy jigit. Men onu biçak gowy berýän. Wah, gowerenim owda Bibi Cemaljan. O da seni gowermete men sen ýanyňa iyi bermedi ahry. Bibi Jamalyň göwünni hinidem aýrydat ýokdy. Bäşim onu düýbünden başga zat üçin ýeberenler öýtýärdi. Dogrudan bäşim ýeberdimi? Oňum şu bar bolsa, öýde gelip bilmedimki? Öýdem daş ýerde del, şu ýerde. Aşgabatdy. Maşynyň goşuna almagy geldi. O meni
seni tiýinne diýip berdi. Kimi? Näme? Seni bir Cemalcan, seni. Oň şu dünýede senden başga gowy görýän ýok. Anhanny 3 ýyldyr onu öýlendirjek bolup, öýlendirip bilmän ýörs. Haýsy gyýdagdasaň ýok diýe. Onu öýüň aýtdyýsaňam aýtýan zady ýok. Ahyrynda sen adyň tutdy. Bibi Cemal bolanyny kim bolýar diýsen, uniwersitetde bilek hanym diýdi. Öýler nereden habar tutmaly diýsem, aýdyp bilýän zady ýok. O sen nerede ýaşaýanyny bilmeýän bolara çemeli. Onsoň ne şu taýyk okuyan ýerine geleydik. Bu wagt Bibi Cemal'ın utanjynyň ýüzi dammaldy. Onu häki sarýagy gyýdyýsaň, onanar ýaly. Miwaň ýüzi bolsa, barha agarýady. Beşimcan 5 doganyň iň kiçidi. Kakasy benne aradan çykanyny Beşimcan bolaýda 4-5 ýaşlaryndadyr. Ejet pahyram 2 ýyl soň aradan çykdy. Ondan soň men Beşimiň iň uly gelnejeleri bolamsoň, onu hem eje hem gelneje bolup galyberdim. Şonun bir awry bilen bir oňatmaşgala öýlendirip bilsem, mena ondan soň ulaladan diýýän. Ýogsa da gören Beşimi haçan öýlendirýäňiz diýip ýüregime bagryma düşýärler. Wagt bide galty öýlendirjekli, oň öýreden ok. Bide şoň göwünde ýarýan gyýdyň üstünden maramdyk. Anany bolaýdy. Oň gowurýan gyýdyny öz agdyndan eşdeýdik. Asyl sen şu Bibi Cemally seni. Ýurjynyň ähli gyýdan teçip saýlanyny seni. Bide düşden aýyp günmersiň Bibi Cemaljan. İlden bide yetip bilseler armanlary ýokdur. Her kim döwlet ýoksun diýip bir döwüm çeregimizden dadyp gidenlerine de monça bolýandyrlar. Ýöne sen göwnüňde näme barlygyny welin, özüň bilämeseň biz bilip biljek dälle. Oň ýaly bolsa näme? Sag bolun. Saglykda görşeliň. Men anda turdum Bibi Cemaljan. Beşincan taňa her akşam 7-de birinji bagyň işiginde garaşjakdyr. Barın görün, düşnüşüm. Çiğ yer galmadın Bibi Cemaljan. Sag oturuň onu. Mewa gahardan, gynanystan ýaňa oň nähil çykyp gidenden bilmän galdy. Mewa muny özünden gülmek kasap etdi. Beşim menden aralýa diýip düşündi. Beşim öýlenjek bolsa, Bibi Cemal'dan başga gyýyr tapmadymka? Bibi Cemal mewa bilen bir kurs, bir jaýda ýaşap beren jan ýaly jogry sagry. Doğrudanam bir mewaň içini ýakmak üçin gurulan adamyň diýdi. Mewa şu çaka çenni Beşime ýüz bermän oň içini ýakyp gelenem bolsa, ol onu şeýle namartdyr öýdüp pikir etmänni. Gaýtan mewa Beşimi mert batyr hasaplýady. Mewa Beşimi ömründe ilkinji gedek ýygranny. Ay sen ýigit dolaýsyň onan. Men näme üçin şeýle namart, şeýle pis adamyň öňüne ötünç sorap diýdi çöktüm kem. Kakacan, düşman okunan ölmän, diri gezip beren bolsaň, beýdip üstümden gülüp bilmezdiler. Bibi Cemal bolsa, oň hasam içini ýakýady. Beşim bilen duşuşjak minutlaryň içinde bolmagyny boldy. Arassa da bolsa, ýene ýuwuny bardyny. Saçlaryny aýny ýaly ýalpylladyp darady. Geyip bilen oňa deşiklerini giyinni. Üstüne saçına gulap tepinni. Şeýdibem şuun durmuşa çykjak gyýaly borup, Beşim ýanyna uramakçy boldy. Onna mene uğradım Yüvecan. Ahit, näme diýdiň çykaraňok? Sen ýüzüň tallap oturşuňa, hakyt men Beşim bilen duşýanymy gynanýan ýaly. Goýa göre, o näme diýdiň? O näme üçin meni gynanmalymyşym? Taňa dogry jam aýtdym, Yüvecan. Şol oglana
odalanam tiyilim oturup berdi. Ol gözüme iyilerden ütköşük bir hili yakınlı görnýärdi. Bilmedim olin göýekdäki dilegim etli ýerde owşan ýaly boldy eken. Miwa yine de sesin çıkarmadı. Dini ullon demalanını özüm duyman halli. Bir Cemal taşıkandan miwa ağlap özünü kravatın üstüne okladı. Bir Cemal'ın dolanıp gelen gowalaydı. Yoksa miwa henidem ağlap horlanacak gatjaktı. Ol bir Cemal görüp bar zatı unuttu. Bir Cemal. Sen mi? Vay yüzün nähili? Näme boldy? Eýilik mi? Eýilik näme işledin? Bar. Onuňa eýilik et. Kime? Beşimi. O näme diýdiň? Onu däl porhan edip taşlapsyň-da. O näme diýdiň diýen bolýarmyň. Dünýäde ýek ýürenýänim içi güçlü adam döwelin. Senem edi şolaň bir ekeniň. Eger onuň sen söýýärligini bilen bolsam, şol tarapa talan aýagyma mudatmazdym. Ol sen çağlykdan töýüp ýören bolsa näçek? O menden ötünç torady. Sana gelnejeme söz aýtdyranmam üçin, sen duşsuga çağıranmam üçin, ýöne sen meni bagyşla. Bir Cemaljan idi. Miwa dirgedip ýörke başga birini göwnmerip bilmejegime gözüm ýetdi diýdi. Arman. Men onu şeýle janyny gowurtemem. Ol meni söýen ok diýdi. Yalan. Men onu söýýän, esdiýän bir Cemaljan söýýän. O häzir nirede? Aýtsana nirede? Daşarda. Ýatakhanaň işigine taňa garaşyp dur. Ol maňa miwäni görmän. Oň bilen gürleşýän owa gaýdyp biljek däldi. Miwa atılıp taşaktı. Doğrudan beşim onu karışıp durdu. Bu wagt miwaňyň dymgyl ýüpek köýnegi bardy. Onu çıraň ýagda düşüp gyzyl ot ýaly öwşün atýardy. Onu görüp beşimiň 3 ýylyndan çöl we ýawanlary söküp miwa üçin tagyp getiren çyn gulları ýadyna düşdi. Arap Gurbanowyň Çyn güller diýen radio piyesasini dinlediňiz. Gatnaşdylar we urolary ýerine ýetirdiler. Yelizaveta Karayewa, Aman Bayramberdiýew, Anamrat Berdiýew, Oğulceren İşanguliyewa, Gurban Amangelliýew, Bayramgul Karayewa, Juma Ýazmuradow, Niyazgelli Gurbangelliýew, Kadir Atabayew. Radio oýuny goýan Gurban Amangelliýew, ses operatory Güljan Muhammedoradowa. Redaktori Magtymul Müşşiýew. Oyun 1984-nji ýylda ýazga geçirildi.